Assalamu alaykum gadyrly ýyldaşlar, mähruban watansöýer doganlar, ähliňizde köp salam ýolýan, inşallah her biriňiziň janyny sagdyr, başyňyz dikdir diýip umyd edýän mähruban doganlar. Elbetde bu çykyşymda ruhlaryň bizlere howandar bolup özüni görkezişleri hatda öz pikirimi paýlaşmagy isleýän. Elbetde mähruban doganlarymyz ähliňiziň bilşiňiz ýaly bu Rus imperiýasy türkmenler bilen iň aýlganç bir düşman bolup gezdiler we şol sanda bir giden haýynlary we haýyn boljak adamlary satyn aldylar we öz haýyrlaryna ulandylar. Elbetde ähliňiziň bilşiňiz ýaly Göktepe galasyny basyp alanlarynda çaga diýmän, aýal diýmän öýle bir gyrgynçylyk etdiler, öýle bir katliam yapdylar. Ýagny ähliňiziň bilşiňiz ýaly aýylganç bir şekilde öldürdiler türkmenleri. Munam gaty bilýänsiňiz. Ondan sonra Türkmenistany basyp almadyk we basyp alandan sonra bu gyrgynçylyklar bar. Ondan daşary bu Eýranly Gyzylbaşlar elbetde olaram aýylganç bir şekilde baskı yapýardylar, aýylganç bir şekilde hüjüm etýärdiler. Elbetde gelip oğullara girip elbette çadırları otlaýardylar, aýal diýmän, gyz diýmän öldürip gitýärdiler. Gat aýylganç bir şekilde Gyzylbaşlarym hüjüm etýärdi, Eýranlylar we Ruslar. Ýagny her tarapdan düşman wady. Indi oturup sinetseňiz, häzirki wagt biziň öňümizden çykýan taryhy kinolara sinetseňiz we taryhy ýenelerimize sinetýär söýlenem, diňe Ruslar bizi howandar edip görkezýändirler. Sinetýäňizmi? Ýagny Ruslara bizlere howandar edip bolanmyşyn, bizlere kömek edenmişin diýip görkezýärler. Ýagny gelecekki ýaş nesili jelladymyza aşyk etjek bolýarlar. Düşünýäňizmi? Jelladyna meselem staretski kinolarda, gadymy kinolarda we beýleki ýurtlaryň çykarýan kinolarda sinetip görseňiz, bir nemäni öldürýärler. Meselem biriniň maşgalasyny öldürýärler, çagasyny alýarlar, özleri kemale getirip yetişdirýärler we bu çagany öz haýyryna ulanýarlar. Dogry dälmi? Ýogsa şonuň ene atasyny, şonu ululdan adam öldürýär. Ýöne bu näme diýär? Şol oglanyň eli bilen şonuň dogan tohum tijini ýok etdirýär. Näme üçin? Pikir edýäňizmi? Çünki bunyň maşgalasyny özü öldürýär we maşgalasyna derek özü howandar çykýar we bu oglanyň öz tohum tijini özüne gırdyrtýar. Nädip gırdyrtýar? Seniň maşgalaňy şolar öldürdi diýip öz tohumuny öz eline gırdyrtdyrýar. Ýani birek gırdyrtýar. Meselem, ene bu Rus haramlarynyň edeni şol boldy mähruban doganlar. Şu adam bilşiňiz ýaly biziň taryhymyzda nämemişin Ruslar türkmenlere howandar çykanmyşyn, nämemişin Eýranlar türkmenlere howandar çykanmyşyn. Ýok doganlar, yalan emme zat. Bize yalan tarihi görkezýärler. Inha şu taýda men size bir tarihi eserlerden bir video parça görkezmek isleýän, dikkat bilen dinleň şu taýda Hoca Nepes agamy näme diýär elbetde. Ýohany bizi agyr güne saldy. Onuň oly göçüp bermedi bolduk. Däde. Men Hacı Tarhanyna bir baý täsir bilen tanyş boldum. Özü persýan. Kinya Samanow diýerler. Öňe kän wagt bäri Orslaň arasynda ýaşaýar. Ol Orslaň dinine giripdir. Ýöne gowy adam, halal adam. Ine şo Kinyaz maňa Orslardan kömek soraň diýip maslahat berdi. Olaň şu halky paşasy güýçlümüş. Oň bir bilen söwdi etmek niýeti barmyş. Buhara ahy we hatda hindi bilenem söwdi etmek ýoluny agtarýarmyş. Hani haýgatlarak bolsaňyzlar. Adamlar biz bir-birimizi dinlemegi başaramdyk. Belan körgün şonu. Her kim öz gepini öwürçek. Ene biz Ors bilen gadymdan mer söwda edip gelýän. Ey görün ýamanlygymyz boldumy? Ya olur biri dinden çykarjak boldy. Taýpan möhri mukaddesdir Hoca Nepes. Ýeka ýol bar adamlar. Kömek Orslardan soramal. Am derýany öňki ýoluny agdarmal. Owa dediňe Orslar kömek beripdiler. Indi mähruban doganlar eşitensiňiz näme diýär? Ýagny Xiva hanlygynyň zulmundan gaçyp elbetde Ruslara sygynan we Ruslardan kömek soraýan edip görkezýärler. Hoca Nepesi görýäňiz dämi? Ýagny seredin aslında bu beýle däl.
Tam tersine. Tam tersine. Sine diýýärmi bizim taryhy kinolarymyzda, taryhy gahramanlarymyzda näme suud etjek bolýarlar? Ähli kinolara ruslary howandar edip görkezmek isleýärler. Çünki gelecek nesil bu kinolary gören wagty diýmeli-de, "O, ruslar bize kömek edipdir ekeni. O, ruslar bize howandarçylyk edipdir ekeni." Gelecek nesil gitdigiçe bunu unutmaly. Elbette Göktepe galasynyň hatyryny unutuşymyz ýalar. Ol 41-45'da bir giden bilen ata-babalarymyz o haramlar üçin söwüşip ölüp gitdiler. Olar öldürüldümi? Olar ýürüýte äkidip kim bile ölüm öňüne okladylarmy? Näme etdiler o belli däl. O taýda meselen biziň adam sanymyz azaltmaklyk üçin özbekleri, türkmenleri, gazaklary, kyrgyzlaryň hemmesini tüpeňli o ellerinde bir tüpeň bir ýere gatýan boldy. Okugam ýok, gylyjyňam ýok, okgaýyňam ýok. O atyňa möýle, özüňe möýleýän akadige seni näme etdiler? Topuň öňüne tutdular we şeýdip bir giden türki milletlerini ýok etdiler. Adam sanymyz azaltdylar. Görýäňiz, 41-45'da tohumymyzy gyrdylar. Ondan soňra magul açlyk diýdi, ýeter ýetmezlik diýdi, Hudaý saklasyn, näwgiden zatlara duçar etdiler. Türkmenleri öýle bir ezdiler ki gelecekki nesil bu zatlary bilmez ýalar. Bizden bolmadykları, bizden edip görkezdiler Mähruwan doganjyklary. Bizden bolmadykları, bizden edip görkezdiler. Sen pikir edip görün. Bu gyzyl başly Eýranlar sebäpli, bu Ruslar sebäpli, türkmenler nevela zulümleri gördüler o. Sen edip görün taryhy kinolarymyzda türkmeni düşman edip görkezýärler. Ruslary öldü bizlere howandar edip görkezýärler. O näle bolýar? Ähli hanlar bir-birini öldüripdir, ähli beýler bir-birini öldüripdir. Ruslar bize howandar bolupdyr. Ey Hudaý uranlar bizi öldürüp ýok edenler şolar. Bizleri bir-biriňe düşman edip görkezdiler ki gelecek nesil şu wagt nähilekde dapşyn edip oturlar. Sen edip görün. Şu wagtki adamlar nähilek bolup otur. İnha dinlen şu aýdýan ýaşlaryň aýdýan sözüni. Biňe şeýginanmaly. Biňe şeýginanmaly. Biňe şeýginanmaly. Aksakallara hädidirmeli. O da başa bardy. Biňe şeýginar. Aksakallar möhürli namazy bolmasa men ilçi bolup bilmene. Ýaxşy. Olmaz bundan. Kimircek bolýar abi. Tövbe estağfurullah. Adam ölmedi her zat eşitçilik eken o. Onu da kimden? O cennet senden. Dünyamı Mekke'ye gidip gelenin. Sen bir attın aylan. Gökten atakallar buna he diýmez. Musulmançılığa. Bu Rusya'da yapça olmak hey musulmançılığa gerçek zat mıdır? Muhammed Bay. Dokun ağaçtan haber yok diyenler için eken. Geçen ışkırılan mallar yadınızda mı? Bizi himayet etmeğin gereğine Şiirgazhan Gaytan Pacı köpeltti. Orlanını himayet derkar. Biz adi bir Türkmene. Bize şonu ama öz yüreğimizin nöhrünü batmadı. Onun için arınıza mıynama. Ay sizden burada adetçek var. Menem dinleyen adamlar. Ort padşahyna ol yapmaly. Şonsuz ýaşapdyr, ýene de ýaşar. Siz bir boyunu okuyun. Siz İran şahsına meseleňiz yok. Bilip koyun adamlar. Şu taypan bolun yerinde indikile bizi görmersiniz. Hani görün. Özüň gördüňe geňeşi deri palyanşyny döndürüp barýarlar. Özüň gördüňe geňeşi deri palyanşyny döndürüp barýarlar. Özüň gördüňe geňeşi deri palyanşyny döndürüp barýarlar. Ne Mähruwan doganlar eşitdensiňiz. Sen şu taýda näme diýär? Zordan geňeş düzdük diýerler. Ýani biziňkiler hem geňeş düzdüler, özçe geňeş düzdüler we bu geňeş ýer bilen ýegsan etdiler. Dogurda mene seredin. Aynı storyany bizde oýnap oturlar. Aynı storydyr. Sen etgörýärmi şu wagtky geňeşlerim şular ýalak bozulup gidendir. Soň ol kimdi şu Awdukulifmi geňeşi şular ýalak bolup bozulup gidendir. Soň bularyň hem düzen geňeşi şular ýalak bolup bozulup gidendir. Taktika bir gidýär.
oyun sistemalar bir gidýär, gurjoklar dürlü gidýär dogonjuklarym. Hemmeler aynı şol şekilde gidýär. Şo sistema boýunça türkmen uklady otylar. Indi men size oturup bir pikirleriň mähruwan dogonjuklarym mara. Pikirlenin. Bir kitap bir manynyň mazmunyny berýär. Dogrudan ýani bir sana kitap şonun hemme sözü bir sanak many berýär. Dogrudan ýani bir sanak aýdylan sözüň manysyny düşündirýär. Ýani bir storiýany düşündirýär bir kitap. Dogrumy? Bir kino da şonnala. Ýani kinony näme diýip otylar? Ruslara garşy görüşen gahrymanlarymyzy, Ruslara garşy görüşen biziň ata-babalarymyzy näme diýip otylar? Birek bilen urşupdyrlar. Ruslardan kömek sorapdyrlar. Sinetip görün. Sinetip görýärmi? Ýani birleri butperestdirdiler. Birleri adamdan buta tapdyrdylar. Birleri Allah'a däl buňa şöhrat aýtdyrdylar. Bularyň biziň baş tutanlarymyzyň hiç birisi musulman däl dogonjuklarym. Bunlaryň hiç birisini görende äziňiz eline Kur'an alyp mesçide gidip jemgyýet bilen namaz okany, ýa edil öz kitaplaryny öwüşler ýa-la Kur'an-ı Kerim'i öwüşi ýaly adalet barmy? Ýok. Halkyň hakyny emel dälmi? Doňuz ýa-la halkyň hakyny ýalar bar. Zulüm etmeli dälmi? Elinden gelen zulmüni etýärler. Biýüne türme wasýalar, öldürýärler, urdurýarlar. Dogry dälmi? Indi siz oturup pikir edip görüň mähruwan doganlar. Indi biziň magtuňly Pragymyz. Hi Ruslar barada öwgüli söz ulanýarmy? Magtuňly Pragaýynyň ähli şygyrlary, ähli goşgulary Allahny taryp edýär. Türkmen milletini taryp edýär. Ähli bolan hadisalary goşgu şekilinde bizlere ýetirýär. Bizlere wagt edip gitdi Magtuňly Pragaý. Emma bilen biziň Magtuňly Pragaýymyza deňeş bu Ruslar Türkmen kino filminde ulandylar. Seredin dikkat bilen dinlen. Bir yerden göçmek gerek. Bundan ýaşaýyş bolmak, härisini sormaklary mümkin. Owa, oňşun düşman bolandan dost bolsa kimdär? Bak, bizi oňşun nerden aldyk? Rusyet näýeli? Rusyet näýeli? Rusyet näýeli? Rusyet näýeli? Dini näçep, olaň dini başgada. Ýa-la düşman adamlar. Oğullardan görün yamanlığımız aýok. Yamanlyk görmesem dini başga, dini bağlap bolmaz. Eni ona seni biz satyanır bizim öz dindaşlarımız. Şeyle der mi ne? Bizim ata-babalarımızdan Rusya'da bir näçe edip kökili verdirler. Elbette dost bilip tutanırlar. Ory gitmek gerek. Ya şimdi yarın devlet deyipdirler. Yolunuz ak bolsun, yollaşınız ak bolsun. Ine mähruwan doganlar dinlänsiz ýagny Magtuňly Pragaýynyň keşbini ýerine ýetiren gahrymanymyz näme diýip otyr? Ruslardan kömek soralyň diýip otyr. Aklyňa oýuna gelýärmi? Magtuňly döwründe Gızylbaşlar Türkmeniň ýagrynysyny ýar etdiler o. Giýje çödüp kitaplaryny, mescitleri weýran etdiler o. Gızylbaşlar gelip bar. Biz o zatlar bilýär-de näme üçin gidilýärler? Näme üçin Ruslary bizlere gowy görkezýärler? Näme üçin? Bilýärmi? Jelladyny aşyk etmeklik üçin. Indi siz oturup pikir edip görüň mähruwan doganlar. Bular nähilek bir şekilde biziň taryhymy ýok etýärler we biziň nesillerimize özlerini nähilek gahrman edip görkezýärler. Sin edýärmi şu zatlary? Ýani dikkat bilen serdiň mähruwan doganlarym. Allah'a sığının. Allah'a iman edin, tarihyňyza eýe çykyň, medeniýetiňize, däpdestüňize eýe çykyň, kimdiňizi tanaň doganjuklarym. Düşmanyň kimdigini tanaň. Eger tarihyňyzy bilmeseňiz, düşmanyňyzy bilmejeksiňiz. Tarihyňyzy, düşmanyňyzy tanamasaňyz, bu ganhorlary ýeňip bilmejeksiňiz. Şonuň üçin Allah'a sığının. Allah'tan adalet isläň, Allah'tan ýardam isläň. Allah'a derdiňizi aýdyň. Ýüregiňizde hökmany suratda ýüregiňizde pikir hereket geljekdir. Ýüregiňizi dinleň. Dilin beynin yalan sözläp biler, emma ýüregiň yalan sözläp bilmez. Şonuň üçin aýdan mähruwan doganjuklarym inha görensiňiz. Indi men size bir zat aýtmak isleýän. Ähliňiziň bilşiňiz ýaly Türkmenistanyň içinde köp zatlara gadagançylyk girildi we köp ýerlerde elbetde butparalleriň buty ýala gedip Niýazowyň heykelini dikdiler, dogry dämi? We biziň gözümizde näme görkezdiler? Niýazowyň maşgalasy Aşgabatdaky ýer titremede helak bolupdyr dik görkezdiler, dogry dämi? We Niýazowyň kakasyny 41-45-da gahrymanlarça ölüpdir dik görkezdiler. Külli ýalan doganjuklarym. Emmesi yalan. Indi siz maňa aýdyň.
Aşgabatda yer titredimi? Ya yer titredi etdiler mi? Näme etdiler Aşgabatda? Aşgabatda näde yer titredi? Mesela maydaly Türkiýede yer titriýär, dogry dälmi? We Türkiýede yer titren yerlerinde ýene-de yer titriýär. Ýagny ýylyň geçmegi bilen, aýyň geçmegi bilen, ýene geçmekli bilen yer titriýär we yer titreme boluşynyň şekilsini hemme zadyny görkezilýär Türkiýede. Ýagny hemmeňiz gördüňiz. Nähilek yer titredilişini, ýagny emeli bir şekilde ýeriň titredilýändigini gördüňiz. Emeli bir şekilde ýürüti etaj jaýlary ýumurlaýjak bir şekilde inşaatlaryň gurýanlygyny gördüňiz. Dogry dämi? Ýagny birgiden müňlerçe jaý gurýarlar, dogry dämi? We bu jaýlary aňsatlyk bir şekilde ýumurlar ýaly getip gurýarlar, bilýäňizmi? Ýumurlar ýaly getip gurýarlar. Ýürüti ýumurlar ýaly getip gurýarlar we ýeriň aşagynda bomba ýaryp emeli yer titreme döretdirýärler. Ýagny ýeriň aşagynda bomba sarsa, özüňiz bilýäňiz, mesela maýdyn ýoldan tank geçýär. Indi meniň öýüm uzakdy da, ýoldan bir gidetur 10-15 metr ýoldan uzakda bolan şu ýoldan tank geçip barýarka biziň jaýlarymyzyň aýnasy titrýärdi. Gözden getirip gör, ýoldan tank geçip barýar. Biziň jaýymyzyň aýnalary titrýärdi. Siz pikir edip görüň, ýeriň aşagynda ullakan bomba ýarylsa, ejen jaýlar dümdüz bolmazmy? Pikir edip görüň, diýmek isleýän adam analiz edin, öwreniň taryhyny. Aşgabatda yer titredimi ýa yer titreme döredildimi? Birgiden türkmenleri kesag aşagynda galdyryp mabar edildimi? Türkmenler öldürilip ýok edildimi? Pikirleniň mundan dogonjuklar. Men oňlamagy aýdamok. Pikirleniň we derňäň biliň. Ýagny ählimiziň bilşimiz ýaly Aşgabatda yer titreme boldy diýip görkezdiler. Birgiden adamlaryň ölenini görkezdiler. Aşgabat yer bilen ýeksan bolanyny görkezdiler. Jaýlar ýumuruldy. Dümdüz boldy. Niýasyňa mejaz kakaz ölüp durmuşyn. Indi pikir edip görün. Indi bu taýda birgiden jaýlar keldildi. O taýa kimler göçürilip getirildi? Nerden getirildi ol adamlar? Haýsy ýeriň adamlary? Bularyň hemmesi türkmençe gepleýär. Ve bu getirilen adamların hemmesi Niyazı öwüp gezdiler. Mesela Gözel Şahulygodan misal bereyin. Niyazı öwüp gezdiler ölünçe. Indi Gurbanulyny öwüp böler ölünçe. Sonra Serdary öwürler ölünçe. Yani bu getirilen adamlar bizim gözümüzde özlerini Türkmenlik görkezerler. Türkmençe sözlerler ve bizleri birekden uzaklaştırıp Türkmene düşman diýip görkezerler. Edil bulam şol Rusların bizim Türkmen seriallarymyzy, Türkmen gadymy kinolarymyzy, taryhyny görkezýärler. Şol standart boýunça gidýändir. Sen edýäňizmi? Şol standart boýunça gidýändir. Jemgyýeti butperleşdirýärler. Jemgyýetin içinde Rus söýredip görkezýärler. Ýok, buna inanmaň dogonjuklarym. Bularyň oýuna gelmeň. Siziň gözüňizde arkadaga şöhrat ýene diýen diýip, olar musulman däl, musulman şeýdi bir adama bu tapanýal taparmy? Bular adama tagzim edýärler. Bular adama şöhrat aýdýarlar. Siz oturup pikir etmediňizmi? Şu musulman türkmenmi? Kanay bu türkmen ganabyny alak bolmaly däl diýänsiňiz da. Türkmen däl dogonjuklarym. Näme oňlamany Aşgabatda gizläp saklap otyrlarmy? Ha? Siz olaryň türkmençe gurulýanyna, olaryň türkmen eşikgeýýanyna, olaryň el şarpy prezidentiň öňüne çykýanyna seretmäň dogonjuklarym, taryhyny araşdyryň. Bulary ýürütek getirdiler. Yani o döwürlerde hiç kim iştahat aýtmaýar, şu adam aýtmaýar, bilýänler hem aýtmaýar. Çünkü yer titirmeden sonra birgiden adamlar göçürilip getirildi. Russiýadan, Eýrandan, Urdan, Burdan, her yerlerden getirildi. Mesela men size misal berin. Nazir Habibow. Aýaly Ermeni, Nazir Habibow Azerbaýjan ýerde ýaşaýar, Aşgabatda ýaşaýar. Türkmen mi? Türkmen däl. Bizden däl ýöne näme otyrlar? Publikada arkadaga şöhrat diýip öwüp otyrlar. Bassada öwüp otyrlar, gereýin satsalar öwüp otyrlar, her bir şekilde öwüp otyrlar. Sen indi şular ýalak jemgyýetde näçe sansy bardyr? Milyonlarçasy bardyr, dogry dämi? Türkmenistanyň içinde Aşgabatda şul adamlar näme üçin getirildi? Bular bilýär, bular 30 ýyl, 20 ýyl öňüne seredýärler. Çünkü ol adamlar getirildi, olaryň çağalary, agtyklary, çoğluklary ul oldular. Bugünem bizlere dert doldular.
Muny ýörüte spesialny etdiler. Ýörüte gelecekde bizlere dert etmek üçin etdiler. Inte howlukman. Şu wagt näme edip oturýlar? Buluşlary türkmenlere düşman edip oturýlar. Gelecekde Türkiýede Kürtleriň we türkmenleriň düşman boluşýarlar. Türkmenistanda da buluşlar bilen türkmenleriň düşmançylygyny döredörler we soňra türkmenler diktator bilen däl, buluşlar bilen uraşarlar. Buluşlar bilen uraşarlar. Edil şu wagt türklerin Kürtler bilen uraşyp berýärler. Çünki näme döredýärler? Elbette musulmançylyk ýok edip tire paralyk döredýärler. Häzirin tek bizde de görjeksiňiz. Biz Türkmen diýip başlarlar da, ana şondan gorkun. Biz Türkmen diýjekdirler, buluşlary dişlejekdirler. Biz Türkmen diýjekdirler, özbekleri dişlejekdirler. Biz Türkmen diýjekdirler we tire paraçylyk etjekdirler. Edil Gurban Ulynyň edi oturşýarlar. Göktöpe bilen baý baryp ortasynda Türkmen we galan Türkmen däl diýe. Aşgabatyň tutuş Türkmen däl. Aşgabada göçürlük getirilenlerin nilden geldiler, haçan geldiler, näme üçin geldiler, bularyň nesilleri, neberler kim ýedi arkasyny derňäňäni? Gurban Ulyň özü Türkmendir diýýäňmi? Çykyşynda bir gedek näme diýdi? Näme diýdi çykyşynda? Näme o türkleriň garşysynda keçi telpek Türkmen wadyr diýýärmi diýdi? Näme üçin diýdi şo sözüni? Oturup pikir etip görüň ana Türkiýanyň nemesine käy ýapdydy bilýärmi? El ukaskaly şeýdip, el ukaskaly şular ýaly edip ol guruluş ministerlerine käýän bolupdy. Näme o türkleriň garşysynda keçi telpek Türkmen wamy diýip, keçi telpek Türkmen diýip bilýär, daşy hata edinok. Öz sözü bilen özüniň Türkmen däldiginem suwd edip otdy. Bular Türkmenem däl, bular muslimanam däl, bular din düşmany. Bular Türkmeniň ganym düşmany doganjyklaryň mara. Şu zatlara dikkat bilen sin etmekliňizi we maňa kömek etmekliňizi, taryhymyzy araşdyryp dogry düzgün taryhy ýaş nesillerime de ýetirmekliňizi haýyş edýän doganjyklaryň içiňizde kelleňiz, durluňyz wadyr, janyňyz, saglaryňyz wadyr, psikologiýaňyz, janyňyz sag bolsa, gaýrat ediň biziň taryhymyzy ýaş nesillerime de görkeziň, bildirin, eşdirin, öwredin. Goý bular jelladyna aşyk bolmasynlar. Goý bular Allaha şirk goşmasynlar. Görüp otuňlar biziň jemgyýetimizde Allaha şirk goşdurýarlar. Şirk goşmakdan başga nämedir? Sine görüň bu haramlar kitap ýa-da mesjitde okuýar. Bu haramlar Mekke Medine'ye gidip gelýär, biziň halkymyzy garyplykda saklaýar, edip saklaýar. Olarda adam barmy da bu Hudaý oranlaryň derdinden ýa. Hey bu musulmana gelişýärmi? Musulmanyň etmeýän zadyny edip oturýar. Musulmançylykdan sowada oturýar. Doganjyklarymyz, siz öz diniňizi ýaşaňyz. Size görkezlen İslam dini, biziň İslam dinimiz däl. Sizleri öýleriniň islegine görä İslam dinini ulandyryp oturýar we jemgyýeti İslamdan uzaklaşdyryp oturýar. Çünki biziň elimize berilen İslam dini bularyň islegine görä berilen. Hakyky İslam dinini Kur'anda bize öwredilenok. Onu bu hökümet mollalary öwredilenok, onu hiç kim öwredilenok. Düşünýäňizmi bir zada? Dikkat bilen seredin we sinedin, öwrenin we şu zalimy ýeňmekli üçin hereket edin doganjyklaryň. Inhasiz bu zalimy ýeňmekli üçin. Bu zalimy ýeňjek bolsaňyz jemgyýete, ýaş nesile kimdigini öwredin. Kimdigini, nerdendigini, taryhyny öwredin. Din, imanyny öwredin. Ve bularyň ata babasynyň döwlet gurup döwlet ýykandygyny öwredin. Ana ondan sonra bu jemgyýetden sizler netije aljaksyňyz. Bolmasa her türlü ýol bilen netije alyp bilmejeksiňiz. Siz indi men käbir adamlara seslenýän. Sizler biziň jemgyýetimizi pasword üçin çykaryp öldürtmek islersiňiz. Owa demokrat üçin çykaryp öldürtmek islersiňiz. Siz bulary her zat üçin bir sanak ýasama jaja üçin çykaryp edänem bu şeytana gurban etmek islersiňiz. Ýok. Vatandaşlar oyuna gelmeň. Bu bize berilen şırıncany Allah'ın ýolunda adalet üçin, watan üçin, geleceği üçin, ýaş nesil üçin gurban ediliň. Emma şeytanyň hilesi üçin boşuna pida etmäliň. Indi olsa mehriban doganlar, men size artistler barda öz pikirimi aýtmak isleýän. Ýagny ähliňizden bilişiňiz ýalar. Inha bu Sultan Taganwany, Aziýa, Ýewraziýa, gideti Weliki Britaniýa diýilen ýalar platformalarda reklam edýärler. Dogry, bulary aktivist edip görkezýärler, zarin söz edip görkezýärler. Ýagny bulary ejir çeken edip görkezýärler. Ejir çekipdir bular. Biz ejir çekmendiriz. Biz bunyň zulmyny görmendiriz. Ey towet mestopra sökmek isleýän da bolanam. Ýok, men sökmäň, halk söksün muňa bara. Halk sizem sökmäň, çünki
bu Hudaýronlar siziň söwürüňize garaşyp ötýärler. Çünki söktürmekli üçin sizler her türlü provokasiýa etdiler. Bunlar oput topladylar. Efirlerde o çepekçi diýdiler, aktivist diýdiler, birek bilen söwüşüp oput topladylar. Haýsy tarapdan oput topladylar? Halky ayağa galdyryp diktator aýyrmakly üçin oput toplamadylar. Bular hilegerçilik ýol bilen garşydaşyny ýok etmeklik ukybyny topladylar. Çünki hilegerçilik yalan sözlemeklik işine gelýär-de buların bilýärmi? Şonuň üçin publika çykyp bir-birlerini özlerini aklap bir söwüşýärler, uruşup söwüşýärler bilýärmi? Bular şerr aýlamakda, yalan sözlemeklikde, halky aldamaklikda we türkmen jemgyýetiniň ynamyny alyp bilmedi halatynda gidip başga kanallarda çykyş etmeklik üçin oput topladylar. Yalançylary oput topladylar. Indi men size ýene bir tane şahsiýet da öz aktivist görkezjek bolup Dursultanyň ýerinden aýyrman ýören. Helsinki fonda hyzmat edip bizlere hüjüm edip indam bolsa bir ýyldan bäri men olar bilen gatnaşamok diýip ýören Alişer Sahatowyň yalan sözlerini eşitdirmek isleýän. Dikkat bilen diňleň näme diýip otdy. На Алишера, как и на близких Дурсултан, на родине очень сильно давили. Вызывали в полицию, угрожали, заставляли подписывать разные расписки. Поэтому, в конце концов, Алишер решил, что он просто разорвет связи со своей семьей. Я их заживо вот так в голове похоронил. Потому что, когда я начал говорить на экранах, да, вот тогда уже началось их... Это МХМ, начало их... МХМ – это Министерство внутренних дел, да, Туркменистана. Они начали пугать моих родных, забирать их, пугать. Вот прямо вот так скажи, позвони ему, чтобы он замолчал. Ine vatandaşlar eşitdensiňiz näme diýip otýarlar? Men maşgalamdan aýryldym diýe, meniň maşgalama basyş etdiler diýe, men öz maşgalamy unutdum diýe, men öz maşgalamy näme diýe ýüregimde, kellemde gömdüm diýe. Görýäňmi? Bu maşgalasyndan hasrat çekipdirmişin. Bu maşgalasyny görmän ejir çekipdirmişin. Görýämiň bolýan zatlaryna. Heredindi. Şuňa kim inanjak? Elbette bilmeyen adam inanjak. Yalan sözläp otdy. Ejir çekmedik adamlary ejir çekdirip görkezip otýarlar. Pokyp, kakada Türkiýede, ejede Türkiýede, aýaly Türkiýede, çağadalar Türkiýede, özü Türkiýede, toguntyjy ýurtdaşynda. Nerden sen maşgalana zar boldun ay? Ha? Kimden aldyp otdyň? Sen näde maşgalana zar boldun? Ha? Kim senin maşgalana hüjüm etdi? Seredin. Bunları ejir çeken edip görkezýärler. Ejir çeken adamlary bolsa hem ýerrenje edip görkezýärler. Her yerlerde garalýarlar. Näme üçin edilýär? Ýanky aýdan sözleriň taryhy idarlan, şowur sistemi ýöredilýär. Dogonjuklarym. Çünki oýunçylar durly bolsa da ýipin tutup duran adamlar belli. Düşünýäňizmi? Bunlar şöyle parlap, kuklyalar, oýnap otýarlar, düşünýäňizmi? Yalançylary, hilegerleri, ejir çeken, aktivist, gahrman, ýene eýle, beýle edip görkezip otýarlar mähruwanda oňjuklarym. Netije çykarın, hüşkar bolun, häzir bolun dogonjuklarym. Goý Allah'ım sizleri ýagşylary ýagnaşdyrsyn, yamanlardan aýlaşdyrsyn, kasteden pes bolsun, yaman gözü ters bolsun, ýagşagyny sap bersin, madama gapyňyzda toý bolup, toýdan etirsin dogonjuklarym. Ey meniň eziz milletim, ey meniň dogonlarym, ey meniň türkmen halkym, İnşallah bizi yaradan Allah'ım bizlere güç kuvat berjekdir ve bu ganxordan aýlygat jur şekilde aralmaklygy nesip ettirecektir mähruwan dogonlarymyz. Aralmaklyk bizlere nesip ettirecektir Allah'ım. Ya Rabbim senden medet. Hoş sağ olun mähruwan dogonjuklarymyz. Meniň aýdan sözlerime kömek etmekliňizi, goltky bermekliňizi, hereket etmekliňizi haýyş edýän mähruwan dogonlarymyz. Taryhymizy, medeniýetimizi, däpdesturymyzy östürelim, din imanymyza eýe çykalyň, Allah'tan uzaklaşmalyň. Eger biz Allah'a sığınsak, Allah'a ýakynlaşsak, Allah da bize ýakynlaşjakdyr. Allah da bize kömek etjekdir. Hoş, sağ olun vatandaşlar.